Hemmä salam dostlar oňatmysyňyz bugünki wideomyz Edirnedäki taşlanan bir hammam banýa şonuň içine girip görjek içinde näme bar näme ýok sizler gorkunç bolmagy mümkin girip göreris sizler hany geliň. Görşüňiz ýaly geldik. Köne taşlanan bir ýeri bäri hammam. 600 ýyl mundan öň galan hammam. Telefonyňy bersene bir içerisini izah edeli. Çünki tok ýok, zat ýok içerisinde köp ýerler garaňky bolany üçin fonar zat ýakmasak çünki opasny bärler üçin hiç kim ýaşamaýar, zat etmeýär. Itler mitler çykmagy mümkin. Gel ýuwaş ýuwaş. Görşüňiz ýaly ýokarda bir neme bar. Howa çykyşy bar. Bu taýda görşüňiz ýaly girilýän ýerler bar. Ýuwaş ýuwaş girilen bu taýa. Gorkunç ýerler bärleri. Daşlar, kerpiçler, zatlar erän diýse de bolýar. Öňki galan banýa bolandan soň bäri gelen bu taraplarda bir zatlar bar. Içilen ýuwaş-ýuwaş. Bärler kiçijik bir ýerler ýaly. Bu taraplaram aşagy bar çöküp zadeden. Her ýerde howa almaş almaşar ýaly zatlar bar, deşikleri bar howa Görüşüňiz ýaly geçip bolmaýar bäre. Çukur aşagy. Kamerany bir aýlaly o taraplardan bir görünsiz. Çünki adam geçirýär da o taýy zyňsaňyz aşagy gop gitmegiň hem mümkin da. Gel ýuwaş ýuwaş bu taraplara. Resmen şorlap giden o diwarlar zatlar o kerpiçler. Haçan ýykyljagy belli däl. Gelen ýuwaş ýuwaş bu taýyp gelelim. Görşüňiz ýaly bäriniň ujy temperaturasy birazjyk sowuk. Çünki bärä kän yşyk düşenok, gün düşenok. Görşüňiz ýaly bärde nämeler boldy, nämeler ýok. Hiç bellisi ýok. Görşüňiz ýaly bu taýdadan bir howa çykyş bar, ýöne ýapypdyrlar muny. Üstünde gök otlar, zatlar bar. Howa çykyş. Birazrak gorkuly taýlar. Gündüz wagty geldik. Eger gije wagty gelen bolsak Taý. Aynen abi korkuttun abi ya. Valla. Aynen. Biz çekelim biraz geçelim bu tarafa. Görşüňiz ýaly, bu taýda merkezi bolup dur ötýän. Merkezde ýokarda deşikler zatlar bar görşüňiz ýaly. Howa gün düşer ýaly, zat eder ýaly. Öňden galan ýerler. Deşikler zatdan bärlerde-de şişeler zatlar. Bärde köplenç öýsüz adamlar ýa-da neme etýän adamlar ýaşaýandyr. Bu musur toplaýanlar Türkiýede bolan ýa bolmasa bilýänler bilýändir. Gel bu taýyny görelim, bu taýda näme bar. Türkiýede musur top musurdan zat toplap satýanlar, öýsüzler ýaşaýandyr bu taýlarda. Käwagtda duş gelip duş geler. Geçen gezek 2017-de geldim bäre. Ondan bäri gelemokdym. Görşüňiz ýaly. Şo durşy ýaly dur. Ýöne musurlar kän. Bäre hökümet kän zat edenok, seredenok. Bu taý ýene bir giriş bar bu taýda. İki sany girişi vardır, giriş çıkışı. Görşüňiz ýaly. Deşikleri var, deşikler näme bilemok ýöne. Görşüňiz ýaly bärden bir giňişräk bir ýer. Bu taýam sähel neme ýaly ýerde. Bu taýlaram serediň. Adamlar ýaşaýar zat etýär. Bar ýer musur, deşikler zatlar bar, diwarlar jaýryk açyp giden. Näme jaýryk açan bilemok. 600 ýyl mundan öňki neme açar koneçne. Diwarlar eräpdir. Serediň görşüňiz ýaly. Eräp akan diýse-de bolýar. Ýagny bärde birinji gezek wideo çekdik. Bir problem boldy, zat boldy. Neme edip bolanok, wideony täzeden çekip oturşykdaýdy. Bir sany daýy geldi ýaňky wideonyň başynda görşüňiz ýaly gorkuzdyň meni diýen daýym. Ol bärde galýar öten bärä geldi. Ýagny biziň götümize düşüp alýan bir çilim zat sorap, biz çilim çekimizok diýdik. Götünde düşüp ýör, belki bärde galýan bolmagy mümkin. Gel bu taýlary göreli ýuwaş-ýuwaş. Görşüňiz ýaly bu taýlaram ýokarlaram her ýerde zat bardyr, gün düşer ýaly ýer. Bäri aslynda daşarda daşara çykan wagtam görkeris häzir. Daşaryň daşaryny ýol bilen deň şu ýokarky nemesi dümpek ýeri ýol bilen deňdir. Çünki bäri ýerden aşakda. Bu tarap bu tarapyny görelim. Bu tarapda-da bir oda ýaly bir zatlar bar. Her komnata her komnata görşüňiz ýaly ýokarsynda howa almaşýan nemeleri bardyr. Deşikler zatlar bardyr. Meselen görşüňiz ýaly diwarlar jaýryk açan. Haçan ýykyljagy belli däl bu taýyny. Bu taýda-da bir oda bar gelen. Hoşum. Bir görülen. Gap-garaňky. Görşüňiz ýaly bu taýy. Bu taýda bir deşik bar. Näme deşik bar bilemok. Garaňky ýeri bu taýdan evet daşlary, kerpiçleri gopup, eräp, haçan ýykyljagy belli däl-de bu taýlaryň. Agzyndan tuta. Agzyndan bug çykýar. Sowuk bu taýy. Daşarsy başda 15-20 gradus yssy. Bu taýy görşüňiz ýaly agzyndan bug çykýar. Ýuwaş ýuwaş bärini gapy bolaýypdyr öýtýän, ýapypdyrlar, örüpdirler bir zat bilen. Daş maşlar goýanlar ýapylan. Görşüňiz ýaly bu taý şeýledir. Näme daşarda daýy bardyr, seret görän daýyny hem görkezeris. Türkmenistan aynı değil ya. Onlar biraz Afganla Türkmenistan aynı değil. Onlar biraz şey biraz düşük ekonomik olarak da bir Ya de bilgi de yok be amına. Aynen aynen. Çoban. Yani bizimki öyle değil ya. Türkmenistan Aynen. çok şükür bizimki O, o, iyi. Onlar çoban be. Okuma mokuma yok. Cahil insan. Görşüňiz ýaly daşardanam şunuky ýalydyr. O taýda ýol bardyr. Erbet şemal bardyr. Sesim näreýle bilemok toşny. Aýdyşym ýaly şu dümpekler görşüňiz ýaly ýoldan deňräkdir. Aşakda bäre çukur. O taýda mezarlyklar zatlar bardyr. Näme mezarlygy bilemok. Öňden galan mezarlyklar bar. Görşüňiz şunuky ýaly daşardanam bir görkezerin size. Gel. Boş. I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you. I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up. Yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you. I'm gonna be the one for another one. Hey you. Maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me. Got me. Can I feel you? Got me. Bugünlükçe bu videomuz. Videoları beğenen olsanız like atıp kommentar yazmayı, ağza almayı unutmayın. Onlarla indiki videolarda görüşen çok sağ olun.